Selam. Bugün bu videonu çekmemin sebebi ýerden men turanymda TikTok'da bir video gördüm. Bu videoda bir näçe türkmen gaýlarynyň suratyny goýupdyrlar we Allajan türkmen halkyny ýerak barýar diýip ýazylan ýazgy bar. O ýerde diňe suratlar goýulypdyr. Kaputta bu awtoryň özi ummy, akylly. Ýöne men şol awtory sorag beresim gelýär. Özüň türkmen bolup türkmen gaýlarynyň suratyny goýup sen özüň ýerak barýan türkmeni maskhara edip. Allajan ol awtor ýerak barýar maňa diýsen gyzykly. Men muňa gıýbat diýip düşünýän. Bu bir iki adam arasynda gıýbat däl, bir gıýbat hakyna aýdylmaly bolsa, ara çäkde meniň gıýbatymyň girip duranyny da sataşdym, gabat geldim. Men olar ýaly adamy özümden pes diýip hasap etdim. Başga diýjek wagtym ýok. Duran yerine moment dogunun gün duran yerine gideceğim. Ya nagam telefon var alt gitmeli ellerle bile sonra haram. Haram o gideceğim ken. Tuğru adam gideceğim ken. Vur zep. Uyanır. Uyana gideceğim ken. İsteyene vur. Uyanır. Gidecek men neydi diye. Ölüme getir. Hava gelme ölme. Telefon ver. Bana telefon gerektiydi. Şey deyip durna ene telefonunu verin. Hemen telefon mesela o akacak men planı yana bollu. Bollu sen mesele yok o arada. Alıp gidiyorlar ağam forma. O dinleme. Cüyüne alıp gitme. Erkeğe malmandırlar ağam diye. O telefon ne yana? İçinde zalim madılar ağam şoňa. Böyle 2 milyon ödeyeten o payacağım. Abay içinde zalim madılar ağam şoňa zal kalay. Şu aydınlar yani. Aslında Türkmençilikde yenge bağlatken oňşanok. Bilýärmi? Egerde yenge bağlatny gowurýan bolsa, onda bağlat gaty zala toýgy bolmaly. Bugün yengesiniň adyndan bağlady Humaycan otlaýar. Ine Humayjanyň bagtaçylýa durmuşa çykyp atýar. Yengesi haýyş etdir bağladyň bagtaçylýa durmuşa çykýar. Humayjany otlaý diýip ine gutlaglar isleglere görä konsert. Humayjan bagtyň bolsun. Men bagtly diýenlerden meter bagtly bolýan. Bir şeýle bir bagtyň bolsun. Ejen kakan, yengeň, doganyň barty daşa biz sen bagtyňa gowanaly. Bagtdan ýaňa ýaşartyn gözleň mundan eýlek. Enen ataň öýüne diňe gülük gelip gülük git. Diňe men bagtlyp ýaşa Allajan bagtaňa gülüp. Ana aganamda ikra ejek ketdi bir asteşke bir daha. Näme diýdiň nazar ýana? Näme? Balam sanaki ejek diýdi. Şolaram. Aqjawadan da. Allah'a şükür. Allah'a şükür pahyry gün ýok. Bir Allah'a bir daha atladık. Kapalı olsun. Hadi şey dip çalaca sipalasam ýetýär. Çalaca elim şey diýersem ýetir. Wak. Gudrat hanım, menne Gudrat hanım. Balan düşürasak. Düşür. Utançlı vaat yoktur, düşür. Nem egil. Oğuca egil. Sipalasam ýetik ýöne. Sıyıryadır ya adam. Bollu gey balanı. Elin yakam ýoşşaş gazgyndyr. Ýakjan seri sap koy. Biz bol aldy reski orku. Anol. Düşünen için. Düşünceňizde döneýsizde. Neme? Kançyta? Oo. Ýok. Men neme TikTok rol. Toqyrmy? Ýok, ol demir ussa däl, ol kamera ussa. TikTok girip ay diýýär. Ýa-mi? Ýok, telefonyň kamera öňünde tans edýär. Näçe adam görýär şonu. Galy boýmy? Ýok, onuň belli dälinde. Meşhur boljak bolýar.
çala pat pişik etenok. Panz binjimik bilmedim. Goğuşap pat etenok. Şu kırlıdan vay bala sağlas. Kırlıdan bacıyın ki kırlı gayri. Doğrusun onu. Hı? Neme görünüň okul bunlar. Täzesi pencek geyin olup tügölüme. Ay işleyasın. Näme işleýän? Bankta. Söyleme Cepezan. Men esmendir bilmendir. Cepezan häzir men näme? Sen gow edip bir naharlayın. Şu barmagyny çomursaň bile yer gow naharhana bilen men. Borlayam, borlay. Yok bolmada. Oğlum görülmedi oradan gördüm. Şu gow naharhana bilen. Ağam bu at yanımda men. Yo yanında sen zat gerek kana. Özümde var. Haydi barmagyny çommaltyň näme bolsaň gara. Şugun ertir men hayrıma. Demeli. Cepezan. Onsoň bir bankta başlyk mı ya? Baş hasapçı da olup işleyen ha? Hay neme de ağam. 3 günden bir gün kara ulluryan. Yören yör giderler. Yok durun tepki. Ne oldu? Yör giderler. Pul kalttıra. Lan ha? Pul kalayttır. Hani vadiydin ha? Cepezan sağ ol. Yok pul kalsa ne edecek de bulun. Kral durun ne? Yine bu da kim? Bu da men Hasan Canavalem diyemiz Aşgabat'ta doğduğunuz ki 96. yıldım taksi çuçut kilçeriyans ki ertir efir açacağız ki boldunuz ki komentara yazdınız ki hemen de karışan Müslüman markelin yaptacağına Müslüman marketkin yaptacağına ak süt veren kavan gowne deýmen cennet nerede deyip sorulsa buradan kavan bağrına basıp öpkün ayaktan giyecek gelýän kiçikçe pikirler. Vay bun bolamasını kilçik canavar. Näme diýsen gowçulay meni? Çynyň aýda. Käbirşme söwgändirim erkekçe. Menmi? Oýaýdy. Nawa? Menem joy görýän TikTokda näme işiňiz atdy? Agay, seni. Uly TikTok men görmän aýra, bular TikTok. Sen bolýar. Agay. Şuýda görüp gitsem sen ýene öýe bar seni görýän TikTokdan anany. Valla biz oğlanlar eğer şu gülüşün dersini alsak bile bırakam gülü bilmez. Kıyız diyen Cenab-ı azıcık bir nazın ahrası olar. Eğer sen bu rakamda gülmeni devam etsen, senin etrafında oğlan kalmaz ha, haberin olsun.